Bismillah, elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz. Efiri paylaşın, şuun konkretni zatlar edip verecek inşallah hazır. Efirde vatandaşlar tayyar olun var. Ve aleykümselam. Yine var. Kulağım vallahi şu zatları bilip eşittim. Neyel olup duray? Cinayetçiler olup durar. Türkmenistan'ın içinde adam öldürüp böyle adamın hiç şeyle kımmatlığı yok yurdumda. Polisiyanın işgärleri, prokuraturun işgärleri adam öldürüp böyle vatandaşlar gözüne ötürüm. Häzirde suratlaryna çeni, videolaryna çeni görkezek haramzadalar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Olmaya da canınız sağ mı? Selam aleyküm. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Olmaya da Şükür da ya bu mu can sağ mı? Armada. Ay yağday ne lisem kam. Sesin yanına yalay. Ma. Ha barmont. Şu vakt neyli? Şu vakt normal. Şu vakt bu mu? Hormatly vatandaşlar, men size häzir soňky wagtda Türkmenistanyň içinde polisiýa işgärleri tarapyndan we de baş prokuraturyň işgärleri tarapyndan öldürilen adamlar barada maglumat berjek. Häzir şowa düşeksiňiz, men size aýdaýyn. Gelin başyny nämeden başlaýyn onda. Galip men sen sesini eşitemoklar şu vakt. Vay ne mani gültüğü uçurdum maşinle olayım nem sen sesini gelen nokta. Täden alsana men. Bolýa. Ve aleykümselam. Vatandaşlar şu suratda gören oğlanın adı merhum Çarif Süleyman. Eğer bir münşik men size aydıp berjek. Narkotiyalyň işgärleri, zalim işgärleri tarapyndan öldürilen haramzadalar bular var. Eğer inşallah şunu var, cemiyete çıkarmasak bolmaýar. Alişer bilen Abdullah'ın kakras çıkmagyna da belki sebäp bolar şu videolar. Konkretny faktlar var, zatlar var. Hemme zat aýdyrşýarlyk. İnşallah häzir bunun biz uly tema edýäsmi ýa-da uly dawa bolýar Türkmenistan üçin. İtoglu geldi. İloglu ýa bolýar. Nura, hoş geldin. Eşdilýärmi? Nura. Aha. Bana biraz şol vatandaşlar hem size aýdyp berýän şol waka barada. Çarif Süleyman. Süleyman'ın bir dostuny alýarlar. Tramadol bilen 24-nji iýulda akşam saatlarında Süleyman'ım toýdan alyp gidýärler. Polisiýanyň narkotiyalyň işgärleri Jitnikow alyp gidýärler. İçeri işler ministrliginiň kompleks binasyna Jitnikow köçedäki. Gece saat 01:00 Süleyman'ın doğan oğlanını göýberýärler. Süleyman sorasalar ertir urada asyp habar beren oklar diýär. Süleyman'ın habary ýok şol gece. 20-şinde de ertesi gün ýerden Süleyman'ın morgdan ölüsini alyp gaýdýarlar vatandaşlar. Gözüňe getirin. Polisiýa öz çağaňyzy, maşgalaňyzyň bir agzasyny polisiýa alyp gidýär we ertesi gün bolsa şonuň jesedini alyp gaýdýarlar. Edil Mir 4'li Arslan'ın bolan wakasy ýalak.
Owa. Urup bunu öldürýärler, haramzadalar. Yüzündäki sinýaklary heredin vatandaşlar. Görýän vatandaşlar, Allah Taala size göz görgöz bolýar. Men narkozil bardy, video çekdim. Şolaryň edýän pitkalary bardy. Aşgabatdaky narkozil bardy, Sarasdaky narkozil bardy. Gördüňizmi vatandaşlar? Bular wara haramzadalar, hemme zadyň goja liniýa çylgyň geçdiler. Sebäbi bulary göz yumup otyrlar. Hyzyrow hiç gerek çäre görmek. İçeri işler ministri Hyzyrow, Serdar Bermuhammedowyň gudo garnaşy bolan üçin şulara göz yumup otyr. Çäre göremek vatandaşlar. Prezidentiň garnaşlary edimne etip öýler Türkmenistanyň içinde. Tereden vatandaşlar ýene bir ýerde gorkarýar. Gözüňiz bilen şaýat bolun. Yüzündäki sinýaga tereden vatandaşlar. Hey. İmanı hemra olsun Allah'a. Yaş oğlum. O vatandaşlar. Häzir men birazjyk size Süleyman barada gysgaça maglumat paýlaşaýyn. Bir menem gepler bolayın Talip. Maşgalatyna başsaglyk dileýän benden. Allah'jan favor versin size. Amin amin. Yatan yer ýaty bolsun pahirin. Yaş oğlun, yaş ömründen ha. Yine bir tane kurban ola. Bir zulüm, yine bir zulüm kurban olayım. Berdim Komedovlaryň hökümetinden. Ana yine bir maşgalany, yine bir erkek adamyny, yine bir Allah'ın yaradan bennetini fida verdik adamlar. Yine. Men fida edýän, siz bir de goşulmasaňyz adamlar fidaýyn täken berer. Garada durmak çäre dälip näçe de gaýtdyk size. Awa. Hiç şeýle hökümetiň soraw jogap esasynda barmagyny batyrmagy haky ýok, ola öldürmek eken. Barmagyny batyrmagy haky ýok şolaň wara. Kanun oňa hiç şeýle ruhsat berenok. Şu adam öldürip gelenen bolsaň şonu öldürmäge hakyň ýok sen. Çünkü atuw jazasyny, ölüm jazasyny sen ýatyrdyň ha sen o. Intak sen kadiýet esasynda onuň günäsi anyklanmaka nädip ölýär ol adam. Han kadiýetiň çözgüdi nirde? Yani kadiýet onuň anyklasa da onu sen öldürmelip karar çıkarmayara, basmalyp karar çıkarar. Siz soraw jogap esasynda nädip öldürüp bilýäňiz? Jetnikiň işärleri. Gat haramda da bular o. Hudaý var o, Allah var, biz gorap dur o Talip erkekçe. Seni meni hiç gaýdan vatandaşlar siz gorap dur o çıkanlar. Allah'ın nazar salan gullar o siz var. Ýurdun içinden çıkyp bilmeýänler goşuluň o bize var. Gaýrat ediň o biz siziň üçin görüşýäs şu ýol var. Birazjyk şul oglan barada maglumat paýlaşjak. Çary Süleymanyň 4 tane çagasy bolan, 4 tane çaga yetim galy vatandaşlar. Dostunyň tramadol alandyklary sebäpli Çary Süleymany boyna alajak boldylar. Urup pytka edip ýüzünden sinýan gördüňiz. Maglumat aýdan owman bildim ha görýärmi? Tek sen şu maglumat aýdan owam. Eýem bildim da şoň urup pytka edip bir zady boyna alajak bolup öldürilen ony. Öňünden bildim da şu Zetnikowda öldürmi, значит, diňe şu sebäp bilen ölüp bilýär. Diňe pytka. O görgülün nädip kösendirler o. Hayran galaýmaly o nähil döwürde ýaşaýar o adamlar. Vatandaşlar, äger ýygyň aýdaýyndan uraga. Ýadyňyza düşýän bolsam men Kemal Rejepow barda giden videolar çekipdim. Kemal Rejepow plasmas kelle. Kemal Rejepowyň kakasy Barigatda. Şoň kakasynyň bergisi bar eken $250.000. Haniş tagda bilýärmi? Haniş wady zat bady. Olar Ýaýlymberdiýew bilen gudo garnaş. Heredäler Nuraga. Sen trigger seret. Ýaýlymberdiýew. Şu ýanky ýoğulan oglan bara Süleyman. Şol Haniş tagynyň doganyň ogly şol. Yani Ýaýlymberdiýew bilen dogan garnaş şular. Ne aýtjak bolýan vatandaşlar? Şu waka 5 gün mundan olmaly. Ve içeri işler ministerliğinin arka bulluğuna hiç gerek çare görenoklar vatandaşlar. Ne açtağınık diyene adamlar ölmeli ki şular yalak yitki vermeli biz. Entek bul başlangıç vatandaşlar. Häzir men size dowam etjek. Bundan soň gaýtjagym wapşe şoga düşeceksiniz. Prosta dinleň de duruverin.
Baş prokuraturanın bir prokurorun ayaly Arkadaş şäheriniň OBHS-inde işleýän bir oglan bilen gezýär. Prokurorun ayalynyň nomerini raspечатка edýär. Raspечатка edýär bolýan, ýa-ni OBHS-de işleýän oglan, Arkadaş şäherindäki OBHS-de işleýän oglanyň nomeri çykýar. Prokurorum wezipeli prokuror baş prokuraturada. Ýa-ni OBHS-däki oglan çagyrýarlar, baş prokuraturaň içinde döwýärler, bunu ýeňjeýärler, konkretne haramzadalar. Baş prokuraturaň içinde ho. Yani Türkmenistan'ın İğul İslava Vedomstwalaryň biri. İçine ýeňjeýärler, urýarlar. Soňam ol oglan ýagda ýerbet yumurtkos çişýär diýe. Çişýär bolyn sipilen ok diýe. Hassahana gidiyor vatandaşlar. Nevrologiya gidiyor, daha da gidiyor. Nevrologiya gidip şol oglany prokuror jaňat ýa hassahana. Prokuror jaňat ýa hassahana diýär ki, eğerde şoňa gowy zat ýazmasaňyz ýa, senem şu hala ýatyryn, şu hala düşürün diýär. Eğerde normalny kagaz bermeseň diýär. Soňam medik ekspertiza jaňa dep olarda gorkuýar. Şey dip, şol oglan öýünde garyn şişip ýogalýar. Bu oglan kim bilýän vatandaşlar? Häzir wapşe şoga düşýär. Bu ýoglan oglan öňkü ministrler kabinetiniň başlygyny orunbasary Hojaguly Muhammedowyň ýegeni. Hojaguly, saňa ýüzlenýän, erde habaryň ýok bolsa bilip gal. Şol oglany hassahana jaňa dep gorkup prokuror gorkuýar. Senin yegenini şey dip öldürýärler Hojaguly. Üstünden bir ay geçti, ol prokuroram işläp berdi diýipesinde. Hiç gelip çärede görnoklar Hojaguly. Näme öz garyndaşyň gorap bilenokmy Hojaguly, ha? Gördüňiz ýa vatandaşlar, baş prokuraturaň içinde edenetdilik. Adam öldürip berler, o baş prokuraturaň içinde. İçeri işler ministrliginiň içinde. Silavow Vedomstwalaryň içinde adam öldürýärler vatandaşlar. Ne hala düşdik o? Türkmenistan'da adam gymmatlygy ýokmy? Näçe sanamyzy ýene pida bermeli biz şu haramzadalyň soňuna çykmak üçin. Aýdy ber Nura. Talip şu yankı oğlan var, adı familyası näme? O Pahir oğlanın. Çarif Süleyman. Çarif Süleyman. Näme esasında çağırılıpdyr diýdiň? Aýdynam bolsaň men diňläbilmedim. O zat mı? Jitnik fa näme esasında çağırylýar şo? Birinci tutulan oğlan mı? Şu yankı öldürülen oğlan. Häzir bir muçuk aňy köçe çykaýna bäýärde bir ses var. Yankı öldürülen oğlan bir sebäp bilen çağırandyrlar, jitnik fa näme diýip çağırdylar. Men aýdy otyr Nura, yankı birinci öldürülen oğlan var ha. Nawo? Jitnikowda öldürülen. Bunun dostuny tramadolda tutýarlar. Aha. Bunu tramadolda tutýarlar welin. Dostunyň ýüzüne bastyrjak bolýarlar. Yani boyun alacak bolýarlar, düşündiňmi? Sen boyun alýarlar. Ha, oğlum boyun alanok dostunyň ýüzüne duran oğlum muny urup öldürýärler. Owa, bu boyun al da diýip bunu wara ýüzüne basýarlar. Bulam näme etdi ya? Alanokda boyun, bular urýarlar da yankı oglan ölüp galýar. Jitnik fun işärler, Gerkulets mi karay olur, nime Gerkulets mi karay o hiç kim halktan oğlanlar üýşüp şolara çäre görüp bilen gokmaý jitnik fun işärler. Beller o näme üçin çäre görüp bilen gok. Oğlanlar yani birazcık namusyňyz bar, anny gor aýalyň o, mertebemiz o. Özleriniň edýän zadyny bar, anny bir damaryna bir ýerine dürtmesek bolan o şulaň bar, gat Gerkulets çal hereket edýärler o bular o. Ne edip beýdip näme o ağladın Hudaýdan gördüm oturdun boldumy onu dolyň inniki adam inniki işle düşýi kimi haýtyňyz ölýäňiz indi şoňa garaşalyňmy ýa Bahadur aka assalamu aleykum. Tenedi vatandaşlar kimi gördüm? Tanıyanmı şol oglany? Karoçi bir zat var. Wa aleykum assalam. Maral. I'm sorry, you are disturbing. I'm on the live stream. Please. Maral gowmy ýagdaýlar. Baş prokuraturaň içinde Baş prokuraturaň içinde İçeri işler ministrligine raýatlar öldürýärler. Bira polisiýanyň işgärini öldürdiler. Biram bir raýaty urup öldürýärler.
Ey mene wara titrem boldum o yanky oglany görüp vatandaşlar näle zalymlar o bular o. Allah şay gönme yaş geldi o yan şu videoyu görüp aferedin o. Yüzüne yakı şikestleri eferedin vatandaşlar. Sinya görýän vatandaşlar. Näme o bular o adam diýärmi hayvan mı o bular o? Ay bular polnu gutorupdyr o wara. Nem diyelim ay beýdip ol adamy Hudaý saklasyn. Erawet bolmay görüp haramzadalar şondan başga da doňoranok düzelele diýen oklar ha? Ava. Ay. Ey mene wara bilem o diken olo dikenekler mara. Biram yanky OBH'syň işgärini baş prokuraturyň içinde prokuror. Mene wara bul videony inşallah häzir maglumaty garaşyp otyryn. Yanky prokuroryň adyny, zadyny, hemme zadyny öwreneýin. İnşallah yaman nerwet video çekjek. Men wara aslında biz Alişer bilen Abdullah'yň meselesini ula galdyryp biler şu esasy bilýärmi? Ýagny polisiýanyň içinde öldürilen adamlar diýip Alişer bilen Abdullah'yň şu gatdyr garaşýa diýip Alişer bilen Abdullah'yň Türkmenistana barmamaklygy üçin aslında şu uly rol oýnap biler bilýän bolsaň Nura. Ty знаешь его? Его вот этого. Это двухкратный олимпийский чемпион по боксу. Türkmenistanyň ýagdaýyny bilmeýän ýokdurlar ýo Talip. Türkmenistanyň ýagdaýyny bilmeýän galan nälerler ýol beýdi pul etmämizde de on. Ýani gatgynanyzy ýene-iniň soňky pidadana eşdenmez bular tek eşdilýän watandaşlar eşdilmeýän nämeler bolup durýar günne aşa. Onu tek bir vilayetde bir etrapda bolýanlar da bu. Ova, konkretno bizden tek bilmeýän adam. Yanky Hojagulynyň ýegeni, Hojaguly öz ýegeninden borap bilen o. İçeri İşler Ministri Kadirov size atçot geçýärler mi? Sizden berip geçýäňiz mi atçoduňyzy prezidenta ýa gömýäňiz mi? Ay bir pişi göllede aýaňyz muny adamyn näme diýäňiz? Hasap berýäňiz mi? Öz işgärliňiziň urmuk esasyna öldürýärler zady. Näme polny wole berdiler karay bulara? Öldürün, vurun, ýenjiň diýip näme wole berdim karay onda. Onu men wara serdar berdim ko. Mesutdan göresim gelýär wara çünkü çäre gören ok näçe öldürülen adamlara çäre görmeýär. Muňa da men bilem ok göreröýdüm ok wara. Yani ana ol kakadaky öldürüleniň çäresini görmediler ha. Onu vatandaşlar dawa öz çäremizi özümüz görelim onda bular ýal boljak bolsa. Kanun, kadiýet ýok bolsa onu köçüdi gözläriň adalaty bar ha. Çıkın o adamlar köçe. Güç yetenek o adamlar. Hudaý wa çıkın şu an çıkın adam mara doğun zay ballay bol. Mene doğru maýsam wyjdanym mara o internet bilen siziň öýüňizde çenli barp bilýärsiz begen ýadym bolan doğru maýsam mara Hudaý bar o wyjdanym men açydan o şu zatlar eşitýän bolan her gün birini öldürtdirler. Men doğurman bolup bilerdi da, jiýmen bolup bilerdi da, näme etmeli olsaň o adamlar şunu ýalýardy da, näme etmeli? Näme gallanjyda da mysal üçin, näme etmeli öldürtdirler diýip habar geldi da eýdimden mysal üçin. Hudaý saklasyn, nähili ýurtda ýaşaýasy biz o? Gan horo bular o, vatandaşlar o, dawai go adamlar diýip ölüp diýmaka aýaga alalyň o, go adamlar her diýmen Din yaro bulan elinde ölüp bara onsoň adamym galmy aýaga almana wara. Görüňiz okmo kommentarlarda gow bolayıpdyr ýiten bolsa Allah jan saňa degedek gelsin diýip ýazýan erwet adamlaryň sanyny görüňiz okmaý adamlar. Görüşeliň dara gowlar bolup bara bu gowlar bilen erwetleň söwüşi o hakykatdan mara. Görýäňmi? Baş prokuraturydaky prokuror aýaly jelep bolan üçin bagyşlan bolan. Aýalyň çäre görmeli näme ol gezýän oglanda çäre görýän, dogry dämi? Ýalňyş aýtýanmy ýa? Näme üçin onu öldürýäňiz? Näme üçin hassahana jaňa dip neurologiýa jaňa dip gorkup bolary neurologiýada hassahana gorkusuz medik ekspertiza galp dokument çykardyp hamala ol oglan hemme zat gowy eken diýip ol oglan öýüne ýogully.
Bu dişine gitse var ha, adamım kalmayar o yurtta var ha, kaçana kaçar, ölünem ölür, bolonum yine var ha, yurdumuzda olur o var ha, men aydaýyn sana. Bu bolonum bizim yurdumuzda olur var ha. Vatandaşlar, siz hem doğana olan gidip bara gıynap, gidip öldürürler dip garaşıp oturuverin, Allah orasın. Näme aýdýanym bolsam hemmesi 100% dogry bolup çykyp otyr. Ana Allah Taala size göz görkezip otyr. Meniň aýtýan zatlarym suutnama. Suutnama gerekmi meniň aýdýan zatym? Ene şäherin içinde bolup geçen wakalary seredin. Ene size suutnama vatandaşlar. Başka näme etjeksiz? Näçeňiz öldürün böyle, ha? Näçeňiz öldürün? Biz bolmasak aktivistler bolmasak, ha? Maýdyr size. Oturordunuz Gülýalak Asguda yurdumuz var dip oturordunuz var ha, ödüňiz Allah. Hey bolýaly. Mene bilemok näme aýtjagmy. Allah şaýat. Sağ ol. Näme etjekdiňiz aýan görkezmedimmi? Suraty ne ýok olan oglan. Ýaýlym berdiýiň garyndaşy şol. Ýaýlym berdiýi degi ýaşular var ha. İçegesinem kesipdirler o haramlar var ha. İçegesine hem şu kesýäňiz, bir gaýratlar. Orgundan alkaljak bolýaňyz. Hastahanada studentler zatlar görkezmäne. Bilen dokmy islam dinine bir adamyň orgunyny kesip aýyrmak ol islam dinine bolan okşa şeriat boýunça galagan şol. He? Müslüman diýip gyýryp bersiňiz. Niresi müslümanlygyňyz? Kesmek bolan o vatandaşlar on barynda alkalýalar adamlar. Amerikada var men pravam var. Pravamda ýürüýte zat ýazylan. Men donor bolup bilýänmi ýa donor bolup bilemokmy meni soraýarlar. Mudama barýan bolýan prawa alanmakdym. Donor boljak menim ýok boljak gelýär. Donor bolasyň gelýän bolsa arkaýyn bolup bilersiň, ýene problema däl. Hojaguly Muhammedow näme o? Ýegeniň ganyny goýup bersiň. Çäre görüp bilemokmy Hojaguly? Şammy? Sen garnaşyň eken o. Görüň da o prokuroryň çäresi, no näme ýurt idenetlik bolýar. Alay bolýan wagtlary var ha. Ni to što hayran kalmalı, konkretno. Häzir şol Hojagulynyň ýegeniniň adyny aýtjak. Bäşimov Rahman. Ölen. 1988-nji ýylda doglan Arkadaş şäheriniň OBH'sini işleýärdi vatandaşlar. Näsede Türkmenistanyň täzelik. Bilik galyň görüň eşdiň. Türkmenistanyň polisiýa işgärleri sagadym alyp gidýärler, ölüsini gaýtarýarlar. Assalamu aleykum. Galip bilemin şey edip yurda varsak birden halkam ayağa kalmasa onu birem şey edip öldüreceklerim karşılara. 100% öldürýärler Nuraga. Bular başda Floryalara gidip öldürüp koyarlar ha. Farhady näme etdiler, öldürmedilermi? Öldürdüler. Boldy da o. Görüp otursa kanunyň ýokdugyny, güýç ýetenin ki, Serdar Berdi Muhammedow san, kakasyn bir gaýrat adam, Serdar Berdi Muhammedow san, Hydyrow Bispantov adam, İçeri İşler Ministri. Eğer olam 9-10-15 ýyl belki oturar var ha. Onuňa işgärler edin edip isleýän öldürürler vatandaşlar. Haramzada Allah belaňyzy bersin siziň. Allah'dan gorkmaýan kafirler. Allahsız kitapsız kafirler. Mene şu maşgala gıynan, yani gıynancım bilir yani. Häzir 1.5. Ne gep tapam o ya adamlar. Aya galyň o var, şuat galyň o, giýje bir diýmän, üç diýmän galyň o eşitdiňiz dämi? Galyň ana şular ýaly zatlar üçin galyň. Size ýa-da Nowot'a gelerine garaşyň. Ýa iki sany ýoluňyz bar. Ya Nowot'a, siziň Nowot'uňyz ýetýänçe garaşyň.
padbala çağırılıp urulup öldürülýän çaňa nowatyňyza garaşyň. Ýa-da agdy birlik bilen wara şu doganyň fikirinden wara baryn özlerini wara şu reşotka dykalyň o. Bular wara adam öldürýän jinayetkarlar o adamlar. Bular biz действительно köçede beýdip gezip görmeliler bu adamlar. Ýurdun hemme ýerinden gelip dur. Näçinji wakaýa ýanby? Daşowzaky Süleyman Tursunbaýew, Bayramallaky Güljemal Gyýdymyz, Kakadaky inha Aşgabatda hökümet edarasyna bolýan zatlar bu. Hökümet edarasyna demokratik, normalny döwletleň hiçsinde bolanok oşun ýazatlar adamlar. Bolanok. Talip şu Allah ulan bir çağırsan bir gelip bir kaz aýtsa da şu zatlar barada bir pikirini aýtsa. Eşjan bolsa, dinleýän bolsa. Alişer bilen Abdullah ne Mehmet wa şu taýda oturan Mehmet düýün gelip aýtdy Ankara Emniyet Müdürlüğüne saklanýar diýip. Men Ankara Emniyet Müdürlüğünden däm biljek gelýäni Türkmenistana däldigini aýdyp biljek. Biziň alan maglumatymyza görä. Ýöne Ankara Emniyet Müdürlüğüne diýip mollum lakamy bilen biziň efirlemede gelýän hökümetiň ýarany, hökümetden alandyrda informasiýany bize ýetirip berdi. Düýün şert koydum, ol maňa ötünç sorasaň şolaň nirdigini aýtjak diýdi. Menem kiçi dilden bärde ötünç sorap şu maglumat aldym watandaşlar. Bolýa. Ýene bir zat aýtjak, hatda ýanky ýok olan oglan häzir aýtjak. Sağlyk Oreş ministriňem garyndaş eken. Murad Akmuradoviç. Nevrologiýa merkezindäki wraçlar görýärmi baş prokuraturadan gorkup, baş prokuraturanın prokurorundan gorkup bir jinayet gizlep görýärler. Watandaşlar şonuň üçin Türkmenistanda erde nähak ýerde öldürseňiz hem jinayet işini arkaň ýapyp bilýärler. Näse suwdam etdim. Wa aleykümselam. Ýene bir ýerde görkedeýin watandaşlar. Gözüňiz bilen görüň. Watandaşlar, seredin watandaşlar ne? İçeri İşler Ministrliği'nin içinde öldürülen Süleyman. İnşallah men takoy vize çekýärler. Dolu maglumat gelsin bir günüň içinde. Hökümet çäre görür ýalydyr şu haramzadalar bar. Siz gizleýäňiz ýa-me? Biz inşallah gizlep goýmaz. Bu zatlary açyğa çykarar watandaşlar. Seredin o biz ertir bar. Şu zatlar sizin başyňyza gelmesin, sizin ýakynlygyňyz ejir çekmesin diýip biz şuny bar. Şu haramzadalara garşy görüşýär. Şoň üçin diýen dawaýçy birleşeliň. Şuň biz birlikde bir güýçleneliň watandaşlar. Güýçli bolmasak bar, ertir bizi ezip geçýärler. Şuň güýç biziň taramyzda bolmaly. Biz köpçülik bolup bir zat etmesek bar, inanyň maňa watandaşlar kenji ýitki berer. Prosta men uje sözüm ýok aýtmagy. Ýurtdaýynlay talip bara halk bolup aýaga almasak ýurtdaýynlay adamlar mundan soň gürläp otururlyk zat kalmadylar. Siz dawna oturdy, herekete geçmeli o adamlar. Prosta bizem şoň üstünde kelle döwýär, sizem kelle döwüň kömekleşäň da o gowlar bolup bara gowlar bolup erwetler ýeňeliň anna bollan no erwetler 30 ýyl bäri höküm sürüp oturýar ýurdumyzda. Bu adamlaram geläýsen o hökümetiň başyna. Dinaliň da şu erwetlerden adamlar. Bundan beter näçe adam ölmeli käraý bu adamlar düşünýänçe. Ay vara, mene bilemok. Bilemok ağam, näme etmeli bular düşünür ýalak. Näçe pida vermeli ya, Allahu alem ya. Hani baydaga video çektiňiz, çekin indi muňa da ey. Watançy, baydakçylar. Hani döwlet adam üçin, hani watan halky bilen watanyny o sözleriň aşağı boşmya. Ha? Odan pakazuha gurrunlar molar. Bolun video çekin ha.
Vatanını seviyadınız da siz o. Biz dönüptük aho. Hakiki Anha haram. ölsü. Anha ölsü. Surat mı surat, video mu video. Suutnaması görünüp dur hemmeňize. Ya sizin hem garnaşlarınız ölse ara gelirsiniz bizim yanımıza aktivist olup. Ona çenden mara Kurban Ulunkün götürüp gelecek misiniz? Onunla her maşkaladan bir adam ölmeli. O ya da şeydi. Doğru bizim yanımıza geçeceğiniz. Tökman başınıza gelmeliler o şu zatlar o. Başınıza gelmek kadar düşünüp bolyandır şu zat bolup duran olsa sizin başınıza da geleceği. Jitnikifo çağırılıp sonra esasında urulup öldürülen olsa sizin nämeňiz ütköşük o şu ölen yatan benneden haysiňiz ütköşük. Ha? Yaşadık oğlan o ömrünün baharına ömrünü kül ettiler anha. Oho. Men öňem aýtdym agam şu Jitnikovdan her tane adam ekdip öldürýärler, urýarlar diýip. Men vemme wizelerni dogry bolup çykyp otyr ha. Hursan sen göze düşdüň ay wara Conchita. Sen bloga deýin men wapşe. Patkidiş wara. Sen haramda da wara sen tükünde borno durmuşlar göräsen wara. YouTube'da paylaşsak wara wa täden görersiňiz. Ýöne video çeker inşallah bu mesele vardı. Bir kunu da üsse wagtymy alar ýöne bu temana goýmaz. Bunu wara inşallah dünya jemgyýetine ýetirmeli watandaşlar. Size haýyş edýän men aktivistler kim bar bolsa dawaýty şu meseleni dünya jemgyýetine tanadaly, bildireli, görsünler, bilsinler Türkmenistanda adam öldürilýändigini, aktivistlerin hem Türkmenistana gitse şolaryň soňy şol ýok olan Süleýmaniýalyk we beýlik polisiýanyň işgärýalyk. Baş prokuraturaň içinde presi durýar o gözüň ötür. Baş prokuratura. Baş prokuratura nuri gözüň ötüragam. Ne hel walla. Mesela aýdyn mi? Talip esasy şulary ýok etmeli. Baş prokuratura, Jitnikovň işgärleri, köpetağa etraf polisiýa, köpetağa etraf prokuratura. Nirde haram ginilo adamlar üşäkdir o taýlary o. Nirde çor, trapka, musur, zaya, zanny yaman, jenayatkar adamlar otyr o taýlarda. Halka degmeseler, halkyň içinde de şular ýaly birini öldürüp görülen jenayet ýok o şu. Bir ýylyň dowamyny polisiýa köp adam öldürdümi ýa-da adamlar bir-birini köp adam öldürdümi diýip soraw berseň, polisiýa köp adam öldürdi o nabarot. O adamlaryň janyny goramaly edara adamlaryň janyny alýar bular gaýtan. Adamlaryň arasynda da bu şunça jenayet bolanok ho. Şular ýaly jenayet bolanok. İn köp şolaň öz içinde bolýar. Şular edýär. Bir de gerek gelse de ay halka gysmaly, aş saklamaly, bolmasa bular mesut bolýar. Indi kim mesut bolýar şu taýda? Kim mesut bolýar şu taýda? Bir de wara bir bilen urşmanada çekinýär Türkmenistana. Derre üniversitet go ýene bar diýip. Adamlar bir bilen. Siz näde burýaňyz ogony? Siz näde burýaňyz? Size näme bolýar berilmi o urmana? He? Urmasaň öljekmi şol oglan? Tybar, sukolar, Kurban Uly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Şu halkyň ahyny alasy gargaşy inşallah siz tutar o wara bu beýdişiňiz bilen. Siz tutar. Hasaban berersiňiz. Öz işgärliňiz kontrol edip bilen o siz ýene de özüňize lider, gahryman diýdirip görsiňiz o halkyň oňunda. Utançdylar bir taparlar. Ay bularda utanjam men ýene bulary ýüdlenýärler wara. Bir haya eşen hamıyala kopturun yüzleri var ağlam. Assalamu alaikum. Komol. Wa aleykum assalam. Gomy ýagdaýlar? Talip habaryň barmy seňem 6-njy günmi? Ya aýyň 6-syna mı? Şu Alşerlen Abdullah Türkmenistana getirýärler diýip eşitdim. Yok habarym yok. 6-njy İnşallah gün. elimizden gelen eder. Näşe? 6-njy gün diýdiler. Sen haramda da, sen nastoящий haramda da wara. Bar göresen şu taýda ne? Wapşe gelmesene meňe firma. Moga dene sen haram wara. Hasan näme dämiş ol? Vatandaşlar görýärmi arkadaşlar diýe eden işini boýun almasyn näme etmeli diýe. Haramdadylar ne Amerikada diýerler zastavit edip urup öldüren oklar o adamy boyun alyrmak üçin. Haramdadylar. Bu toranlar görýärmi vatandaşlar bular näle haramdady? Bir adam öldü, näde boyun alyrmaly?
Faktlar bilen boynalmaly, dokazatelstvo var. Bir gayrat haramzadlar. Görün vatandaşlar, bular cinayetin işin üstün yapmak için hemme zat edýärler. Näçe kaundy var şu molim değil yani. Haramzada bolar. Gözler 5-6 santim. Tow ýöne. Iri kaundynyň ýer pırdak ýazyp otyro bullay. Allah ulam goşlay da bir sizem bir dinläýärler, görüp otyrsyň efir on. İşlerem bolsaň. Allah oly bamy? Ba. Allah oly. Ey Allah'ım ya Rabbim. Mene bilem ok vatandaşlar. Ya ayağa ýaz ya da sizem maşgalaňyzdan birini pida berersiniz. Mesela 100% hakikat aýdýan. Ölüp gitse soňa maglap oturup berin ara. Ölüp gitse de kaza dedi. Ay bilem ok da. Allahu alem yani. Näme bolar, näme bider. Raspечатка çıkarýar. Ayalım diye. Ayalım bek bolmaly haram prokuror. Görýärsiňem şunu efiri. Haramzada. İnşallah görersen men bu videony çeken näçe wagtdan beri peňde oturarsyň. Haramzada. O bular wara owany özüge tok bilen üpçün etýärler. Öz ýurduna 60 gradus kızgyna toguny öçürip taşlaýarlar o. Şugun meselem. Saat 11-den öýlen 6-a çenli tok bolmady martalay. Gözündäki sinyaklara seredin vatandaşlar. O yani bir ikisi. Görýärmi? Toga murup durlar, hemme zat etdirler yüzündäki sinyakları görýärmi? Asud asmanly ýurdumyzda. Ha, tikinler hem de ura döşün, yırtıptırlar ha. Seredin asud asmany gördüňizmi? Gördüňizmi asud asmany? Gördüňizmi? Vatan habarlaryny eşitmeýäňizmi ýal habarlary? Vatan habarlaryny hemme zat gülgülüstanlyk gowy. Hemme kişi şadyan. Eşitmeýäňiz asud asmanyny? Hawa. Ýöne soraw jogaba çekilibem ölüp bilýäňiz. Yaman asud aýtýarmy? Asud oluňyzda gözlegmesin aýtdyň. Tüf 40 kişinin gäkeligi. Asud asmanyňyz gursun. Allah'ım ya Rabbim sen koru ya Rabbim. Doğru aýtýaň Nuraga. Bulardyň it bara, bu blogerler zatlar it ýalak. MVD şahsa video çekdiyse, diňe video çekip bilýärler. Ýöne şolar ýalak jinayet bolanda dilini bir ýerek sokýarlar. Vatandaşlar, hakyky watan dönükleri şolardyr bara. Hakikatyň üstüni örtýänler. Şolar watan dönükleri. Hani gelenek mi? Erkek olsalar, nemeler gelenek mi? Yurdumuz gülýalyk, ay prezidentimiz gülýal diýenler, manyaklar gelenek mi? Özleri manyak bulan. Karama bolar o. Hudaý saklasyn, estağfurullah, şey diýemir, adam öldürürler. Men öňe arada aýtdym, bir kimin efirine Nuraga mi etenne bilemem. Bir problema bolanda, bir oglany jetnikfa çağıranlaryna baýal bar ya. Gayrat et bağışla diýip bar ya. Nuraga siz aýtdymmy şonu? Jetnik şeýledi. Gat haram bular. Men video çekdim hem maral näçe tane adam öldürdüler MVD'nin içinde. Cemaat hojalyk ministriniň wadiýetçileri Mir-4'li arsany urup öldürdüler. 6-njy adjal gije güni gapynyň öňüne garawullady. Şol oglan jaýlaýan çalar. Hiç kim gelip zat etmesin. Örtbas etşek bolup üstüni örtşek bolup jinaýatyň. Ondan naşary narkotiýaga çağıryp näçe tane bolýa ýüzüne goýmak isleýän bolsaň urup goýdurmarsyň. Pitka haçandan bäri pitka aslında konstitusiýada Rahim Mir-4'li Rahim. Aslında konstitusiýada bara под пытками показания, которые было взято под пытками, не имеет действительности закона. Кличка там uky şol oglanyň, Mir-4'li Rahim uky. Ine öldürdüler şol oglany. Ine ýene bu oglany öldürdüler MVD'ň içinde. Vatandaşlar ayağa alalyň. Şu videony bara görýän adamlaryň bar bolsa, birazjyk insan otursun. Birazjyk merhemetiniz bolsun. Şol oglan ýogalla 4 sanak çağırsyn ýetim goýdy. Şu çağırlaryny kim seyretmeli? Ha? Bir haramzat narkotiýalyň işgärleri adam öldürip ber o. Adalet gelmese ýurdumyza bara entek kösen şu köňdedir vatandaşlar.
Men size aýdaýyn. Haramlada jele prokuror aýalyň nima kelingde jele aýalyny. Ol biwuna oğlan getirip urup öldürmeli kelingde. Hayır, prokuroray. General prokuraturada, o baş prokuraturadaky bir vizifeli. Yok, baş prokuror değil. Şu baş prokuraturada vizifeli bir prokuror. Onun adyny inşallah bir-iki günden öğrenirim. Emme zat öğrenirim. Yo, şu baş prokurorun ödüm tanıyadımlar şondan şom kadip gen gördüm, ara täze bellenem. Yo, baş prokuror değil, baş prokuraturada vizifeli. O gorkuýar diýär, öyle vatandaşlar. Balnitsalary jaň edip, gorkudyp, zat edip nädip bilýär diýerler, hassahanalar. Görýäňiz vatandaşlar. Ekspertiza bilýär diýerler, o ne? Gülcemal Jigimedem şey dip ekspertizasını örtbas etdiler üstüne yaptılar. Gülcemal Jigimedem şey dip ekspertizasını çalıştılar. Edil şu wagt Süleyman'ın öldürüşi alıp Gülcemal Jigimedem şey dip peyda verdik. Özünü oklady diýdiler, zat etdi diýdiler, haramzadalar. Allah belaňyzy bersin o konçunalar. Bulan soňy ýokmy ka bu haramlar doýurdular ay ýöne beýdi. Assalamu alaikum vatandaşlar. Nurağa Talip. Assalamu alaikum. Wa aleykum selam. Neme diyem kaya? Bular neme diýär arkadaşlar diýär ha? Ay haýsy ýurtda adam ölenok, haýsy ýurtda öldürilenok diýerler kaşyňa da. Ay olar haramlar. Diýerler ha bize bir zat diýýärsin. Haýsy ýurtda işsizlik ýok, haýsy ýurtda işlemäligden oklar. Haýsy ýurtda jitlik ýa-da polisiýa darasyny urup öldürýärlerini muňa da jogap beriň ani. Haýsy ýurtda diýerler muny? Türkmenistandan başka hiç yurtta deden oklar o mun yazada o. Eştilenden son var ha. Men size söz ver yani şular yazat bolmasa da şu tayda halk ayağa kalmasa zat bilmedim o. Şu yurtta bolsun şon yazat. Bulam habarlara sosyal medya çıksın. Yomayo şäherin o içinde ot yakyalar ot şäherin içinde. Yine ya da onço borlugunço deyip otur verecek misiniz adamlar? Onço deyip. Eşek kunça deyip mi? Talip yadyňa düşýärmi? Ol nemede vekil wadarda bir sana bir adam bir ýaşuly men melleklerim aldy. O ene şul şey diýär ol biznesmen ara 1 milyon vermelem bolsa men sen basyrnyp hekimliň içinde gurulýar deyip sana maglumat uradan yadyňdan çykdymy Talip? Yadyňdan şol. Yadımda şu meselesi bitti. Teredin dedin. Şondan diýen dinleň o vatandaşlar dinleň. Ey biz wara problemler 50 kaýdanmyzda da wara bularyň gylamymyldan o vatandaşlar galmaly biz halk ediz halkym ayağa galmaly bil. Diňe hiç sady ala detmen biz ayağa galmaly bize hiç sadymyz gutordy biziň indi alar ýaly ýa gidirir ýaly zadymyz ýok indi biziň o. Boljağımız bolla indi biziň ýerimizi aldylar, jaýymyzy aldylar. Adamlarymyzy aldylar, janymyzy aldylar ha biziň o. Allah berdi o jany o. Bular bermedi o. Näme etmelen bolsa galaymasak bize hiç şeýlek çykalgamyz ýok indi biziň hiç ýere çykmak wariantymyz ýok. Ey wara siz aýdaýyn. Men aýtjak bolýan adam şu videony görýän kimiň ýagdaýy bar bolsa maddi taýdan bize kömek edin, biz şu ýyl ayağa galjakdyr. Näde 100% söz berýän inşallah ölmän galsak şu ýyl inşallah Türkmenistana halk ayağa galýar. Näle galýar özüňiz görersiňiz inşallah. Görersiňiz şu zatlar ýöne-möne bolup geçen ok vatandaşlar. Şu zatlaryň soňy bar. Ve biz şu zatlaryň soňuny getirmek üçin öz elimizden gelen hemme zat edip otyr ve etjekdir inşallah. Oğlanlar dinlen şollara nemede şu wagt 370 adam atyrda şuň edil men opsioner diýärmi näme diýerler olar bir zatlar diýerler ha men o jurnalist diýärmi ýa men aktivist diýärmi şolar wara şu taýdan aşakdan hiç ýazmanam hiç zat gürlemenem ýokary çykman dinläp oturan şolar ey men şu gavnolara diýän indi şu bilen wara men öňküdegem aýtdym Talip öňküdegem aýtdym şolara dawai çekiň o sizem halkaýa galdyryň diýsem şolar video çekip başlapdyr. Men ara edil meni nemesine efirine almadylar ýana men şu taýda bir aýdasym mala şolaryň dinleýändigini bilem soň aýdasym mala şolar diňe siz ýerler diriliş haramlardan hemen nur bilen Talip galmaly ayaga. Haramlarda senem dinleýän şuny. Diriliş bilen näme işiň bar? Biziň temamyz başga o diriliş
özüm tak alyp baryp otyr o. Näme gerek şu zatlar sövmek, etmek. Başka tema vardı gidip otyr. Näme sövýän o gelip berdi? Ýyle sövmesen o. Näle adamlara var ha. Ey, besedin o şu, goýun o şu zatlary var ha. Näle adamlara var ha. Şu tak gelýän, o muňa sövýän. Näme üçin sövýän? Hemmämiň maksady bir hereket edýäs. Dawaçy, hemmämiz etmeli şulady. Görkezem ok. Hemmemiz galmaly biziň ayaga. Ya Ayağa kalmalım, bizim hemmemiz. Öz elinden gelen edi otyr o. Her kim öz elinden gelen edi otyr. Diýilişe media beýlekler hemmesi media otyr. Yani biz bilen esseler, biz esseler tapal. Yok, samgan essinler şular. Men hiç kimi çağıram ok. Eğer isteseler edi versinler yani. Hemmemiň maksady bir dämi? Bollu da. Hemmemiň Garip. maksadymyz bir ayağa kalmaly abi. Garip bokoda aşatma, portam olsun diýerler. Oy boş ver. Ey canım yandıla yana var ha baksan olun. Dinleň, bir da aýtjaklar olanlar, mene wara dogry maçsam da şu erwet gynançly habarlary ýurtdan alyp bara. Ýüregime bir gym bolyn wara. Şu zatlary öwrenşdirip barýar o adamlary. Aýyna ertirkün çay başynda süýjü köki ýotykan. Ay planyna dogry apdyrlar, planyna öldüripdirler, planyna asypdyrlar. Bäh, o näde basdylar karay? Ayağına nasıllarım kaya boynuna nasıllarım kaya deyip şeyle bir uygunlaşacağınız zarayı bu bolyan zatlara olun uygunlaşman o adamlar o uygunlaşman bu normal zat değil o bu eşitleyen zatlar normal zat değil bilesiniz gelen olsa Allah'tan dileyin özünüz öyle şu zatın başınıza gelmeyin onun düşünürsünüz oturup bara şu zatlara yanlış tesvir verip yanlış komentariye verip yankı mollu miyalı yine yalı haramdadalar. Mene dogry maçsam bara talip şey kıssas diýilýär da bize elbetde o dile edýänlere biziň garşymyzda durýanyň mene başlaryna dileýän o şunu ýazatnyň başyna gelmeni. Lişni şolar şonu düşünýär. Belki şonu Nura gelsin ha olaram o. Halkymyza şolaram gelsin ha biziň o hemmemiz gelsinler ha. Şeýdi bine şolar ýaly adamlar ölmeli mi näme etmeli o gelsinler ha olaram hemmemiz bile galalyň ha ayaga o. Beýdip bilet her kimin derdini çekip oturmaly däldir sende beýdi o haçyna senin derdini çekeliň o beýdip. Meni gözlejek, onu tapjak, men seni öldürýän, men tapýan, onu tapýan. O biz bular tapalyň ha, o biz bulary. Men şu videony efiri YouTube'da paylaşacak şu taýdan arkaň görüp bilersiň watandaşlar. Ýanky oglan kimdigini barada aýtdym, ýaýlym berdi ifade edýär ýabyn garyndaşlygy. Şol ýangy Kemal Rejepov haramdady bar plasmas kelle. Şoň kakasy $250.000 bergisi bardy ölmäke. Şoň kakasynyň algydarlary bar. Hany iş döwranlagy. Şoň doganyň ogly şol. Ýanky oglan Süleyman. Toýdan alyp diýerler muny. Menen tek wara köp zat görkezjek inşallah. Men häzir garaşyp otyr mamende garaşýan. İnşallah. İşgärim bul taýip ölen. Ölen o. Ýok oglan mı? Ha o näme? Ýok, bulu wara muň dostuny tramadol alýarlar. Aha. Bunun dostu Aydan bolmaly, ýa bulu mediýada atdy. Bunu alýarlar, MWD'niň içine getirýärler, urýarlar, toga tutýarlar, konkretny pytka edýärler. Bulu oglanam ölüp galýar. Haramdadalar. Bulan niýeti tramadol atýa, ýa plan satýa diýip däller. Bular şeýdi gorkudyp alma niýeti pulla olanlar. Türmelerde siz şu wagt men size narkotiýa aýdyp otyryň watandaşlar. Siz türmeň için bilýäňiz ýagdaýyn türmelerde näme bolup ber o? Türmedekiler näme diýip döwýärler habaryňyz barmy näme pitka edýärler. Ey Allah gorasyn o men eşdiýän şu türmede oturup gelen olanlar aýdyp berýär o wagt janjygym diýen aýdýar. Şeýle bir döwýärler o diýär bara. Düşmanyma da dileme o şonu diýär bara. Bu haramlaryň edýän zatlaryň bara diňe bir Allah bilýär o. Şoň üçin men size aýtýan o. Dawaýça ýagalyň watandaşlar şu haramzatlar aýralyň. Ýoksa mara her birimiň soňa çykşyklar bular. Talip tramadol ol bul getirýänlere näme üçin çäre gören oklaray bular? Men şoňa haýranyň şonu sen men ýöne Çäre görýän hökümet bularyň özi edýär Nuraga. Nuraga bularyň özi edýär çäre görýän hökümet ýok. Bular näme diýär Nuraga öde getirýär, saňa satýar, ýygyňdan ama adam goýýarda seni aýyrýarlar.
Onu beýdip atýanlary, ulan ýanlary basyp urup ýençip görmäň. Näme özüň getirip satyp otyrsyň ha, o zaýan zaýat o. Özüň getirip satyp otyrsyň ha, o zäherläp otyrsyň ha. Onu halky bilemo, bular bara haýsy ýurdun çöpdügüler siz yaşar ýurda hyzmat etýän medde halky gyrmak üçin getirilýän mo siz. Men düşünemok. Yani gurna ýany özüňiz soňundan şoň esasyna basýanam özüňiz, öldürýänam özüňiz, parasyny alýanam özüňiz, hemme zadyň rejissöram özüňiz, aktyoram özüňiz, prodüseram özüňiz, hemme zat özüňiz, hökümet sizden gelip otyra bu zatlar, sizin ýalňyşlygyňyz aşal o, ýurda girýän bolsa. Ağam goýny suw satýarlar da bular. Goýny suw satýarlar da suwam satýarlar goýny. Edil şunu ýalda onsoň suw özde başga ýere giden goýnam basýarlar alyp. Bular wara wapşe edin edip böra bular o. Zekkalay doğru maýsam gelseňiz gürlen watandaşlar. Allah ulaydır. Mene aýdy, ýadadım o Hudaý wa. Mene ne sözüm yo, şo wurda gaýtalap özüm ýada gitdim o size wurda düşündirýänçem. Gerek bolsa görüşüň gerek gämi. Büzmüňiz bara gysyňda oturuň bara başyňyza gelende garaşyňda. Men kana 50 gepden belli gep şol. Barymyzam ayağa almaly, barymyzam diňe ayağa almaň pikirini etmeli, şonuň nemesini gözlemeli, nähil galmaly, nädip barmaly ýurda, nähili habarlaşmalydan o biletlenmeli, belli etmeli, ene şunça adam diýip bir belli edip, şunça adamyň durjakdygyna göz ýetirmeli. O talebiň ýa nuraň tutulyp giderini men absolut islämok. Hiç ýyl olaryň ölmegine islämok şu taýda. Ýöne wara şu aşakdan diňläp oturan hökümet edaralary. O hökümetiň şaýkalary diňläňsiz. Siz wara garşylyk göterseňiz, wara gorkatseňiz. Raýat uruşuna getirýäňiz, onsoň Hudaý saklasyn, diňe gan döküşik bolar. Raýat uruşuna getirmejek bolsaň garşylyk görkezmäň hökümetiň şaýkalary size diýän men. Sizin edil şu taýda edip oturan biznesleňiz, edip oturan hereketleňiz, o demokratiýa bolandan soňam sizin şu hereketiňiz hiç ýylak peseden düşenok beýgede galan. Şo gidişine gidýär. Siz arkaýyn öz spokojny öz ýaşaýyşyňyzy ýaşap bilýäňiz. Hiç ýylak o taýda gözläp oturýar ýa garşy çykarýar sizin hiç ýyl aladaňyz ýok şu taýda. Gurban ol ýa serdar bolmasa da ýurt dolan ýa şu taýda. Parlamente geçsegem ýurt dolan ýa şu taýda. Şu öz ýurdumyzy bir parlament demokratiýa döwletine geçirsegem biziň baýlyklarymyz hemmemize bu kurduğumuzdan yetdi şonu iwem bilmeýär, şonu sowum bilmeýär. Biz nire gitsegem, biz aylanmana siyahata da gitsegem hiç ýylyk biziň nememiz azalanok, biziň aýlygymyz azalanok, biziň bilýän gazanç azalanok, biziň baýlygymyz ýetik. Garip bir munçuk Allah ulasat berele. Hoş geldin Allah ule. Assalamu alaykum da. Wa alaykum assalam. Rum ýaşmy? Hoş bulduk hemmeňize. Hoş. Yo aýdyberin. Neme men prosta. Hoş geldin abi. Häzir arasyna goşulşar menem Hoş bulduk. Açık bolýan adamyz Allah ule. Şuň ilmi maglumat geçdi. 2008-nji ýylyň bir oglany Aşgabatda dosty ona garşy pakazany berýän eken. Tramadoldan tutulýar dosty. Ona malýalar İçeri İşler Ministerliğiniň narkotiýalyna gidip şo taýda da bu oglany pytka edip, toga tutup, urup, zat edip, oglanyň 24-nji iýul alky diýerler, 25-ine de ýerden morgdan jesedi çykýar. İkinji bolan wakada Baş prokuraturanyň bir wezipeli prokurory aýaly oýnaşýan eken biri bilen, olam oýnaşýan oglany arkadaş şäheriniň UBH'sinde işläp ýören bir oglan. Ol oglanyň UBH'siň işgäri Baş prokuraturaň içine getirýär bolen, raspečatka edipdir da aýalynyň telefonyny şol oglanyň nomery çyka getirýärler bolen Baş prokuraturaň içinde ýanky UBH'sinde işläp ýören oglany urýarlar, ýenjýärler. Bu oglanyň hem edine bolýarmy? Pah edene bolýar dämi? Net.
Pak bolýar, pak. Eňek. Pak bolýar. Eňek. Nevi çişýän eken. Bu oğlanam hassahana var ya, halkara nevrologiya merkezine var ya. Ondan soň hemme zat gülýala diýdir ya, jaňatdyr gorkuz ya nevrologiya merkezine. Tamam. Hiç bir problemi ýok diýip bu oğlanam ýogul kalýar. Tip bilmän ölýär. Ondan soň şu prokuror näme etdi ya? Jaňatdy судмег экспертизада muňa normal судмег экспертиза hat beriň diýe, ýoksam sizem şo hala düşürer niýe? Baş prokuraturanyň wezipeli prokurory şey diýip влиять edip bilýär. Görýärmi? Судмег экспертиза hassahana hatta oğlan ýoglan Murat Akmurat var, gorkuk. Siyek var, ministr zdravохранения. Şonuň hem garnaş eken. Hojaguly Muhammedowem şu zatdan habary ýok eken. Şu prokuroryň şey diýip jaň edip gorkulandan habary ýok eken Hojaguly. Görýärmi Hojaguly? Seniň hem bilmeýän zatdyň men sana aýdýan Hojaguly. Bil şu zatlary we ýegenini öldürenlerini gan ýerde goýma Hojaguly. Şu haram zatlary kanun esasyna çäre görüň. İdara değişti bolýar, haýsy ministrlige nime bolýar? Prokuratura ýani Высший силовой орган. Yani General Wyş Silawy organ. Nadzor, wyższy nadzor bolýar. Owo, inni beýle kajitni hwa düşnükli içeri işlerine değişti we Kadirov çäre görülýär, kan görül wagt nimani netijany. Kadirov hani görüli serdaryňyz gahrmanyňyz adalatlymy ka hani berkenç berýär ka Jitnikovda öz polisiýa edarasyna bolan jenaýaty boyuna alyp ötünç soraýar ka halkdan. Ola birinji, ikinjem prokuraturaň edarasyna özüm gen prokuraturada bolýan zat. Hani görül wakaly o taýnyňam içini paltalap arasalayam ka Serdar Berdimuhammedow. Diýýär ka bolýa ýalňyşlyk görülüpdir. Düşnükli owo inni görül wakaly nähit çözüp çykarýar ka. Telewizde size ýetirýär ka şu zatlary ýa-da halkyň maglumat almak azatlygyny elinden alyp owo hiç zat etmedik ýaly, hiç zat bolmadyk ýaly, bu adamlar ölmedik ýaly bolup hereket edýär ka. Görüliň wagt görkezler bu zatlary. Men öz gedemde biraz goşşok bolýan ýeriň ýüzünde opşy standart boýunça adamyň ölümi diýen zat ýatyryldy. Praktiçeski şu demokratiýa hasaplayan döwletlerde ölüm jezasy ýok, iň aňyr jeza 25 ýyl berilýär. Ýöne bolyn gynansak-da Türkmenistanyň gönünden şu kanun bolmasa da Kosovny aýlaw maniýasyny ölüm jezasy barlygynyň suutnamasy. Ol ölüm jezasyny lüboy bir tagon götürýän adamym edip bilýär. Hawa, ony ýegenlerem edip bilýär. Hawa, ony rejimiň başynda bir lüboy oturan adam ölüm jezasyny berip bilýär. Hawa, gönüden şu kanun Türkmenistanyň kanunyna ýogum bolsa ölüm jezasy. Очередной раз ýene de bir ýerde dakazat edýär ölüm jezasynyň barlygynyň manysy şu zatlarla. Yani bular halk bilen isläni edýärler. Halk bilen näme isteseler, kellesine gelseler bir zat şonuň edýärler. Egerde biri saportivляtsiýa edip, garşyna gidip ýok men öz tenim berjek gälýse gön ölüm jeza. Etajdan zynk goýarýarlar, soňra özüni öldürdi. Yani bulary hemme zat etseň bolýar. Kanun depelep, daşy mirawoy kanunlaryna, onuň öňünde biz ine arasda diýip şeýle özüni pakazuhu gorkaçyk bolýar. Ýeriň ýüzünde biz gaty arasy, parýadyşny, owudun, ak mermer, ak maşin, ýüregiň sen gapgara, sen daşyň ak bolany bilenem, sen ýüregiň içi garaňam, garasy şar gara sen ýüregiň içine ideniň edip ýörsiň, halkyň bilen depelep ýörsiň. Onun конечно balyk başdan porsasa, eger ýegenler öldürip ýörse, hawa näme rejimiň adamlary biz näme özümiz şonça göremdokmy diýip bularym eden edýärler halk bilen, bularym öldürýärler. Häzir inni sen egerde Serdar ýa-da Gurban boly, sen egerde arasalajak bolsaň şu meselem rejimde oturup adam öldürýänler, sen ilki bilen özüňkine arasalamaly, ýegenlerine elläň ok. Häzirim ine bu öldürenim kul edersin, bunun özünem öldürüp koyuyorsun. Bärde yeni de adalatlylyk gitýär bara. Düşünüp bilýärmi? Şoň üçin bara adamlar uje bolly, besir özümizi öldürtmäni. Özümizi uje öldürdip, uje bara häzir özüňe ýetenden soň bilip galarsın. Ýöne şol ýetmäkä bilmeli, özüňe ýetenden soň bilersiň, maşgalaňda biri ölse, eýýam janyňam ýanar çykçygam bolar, hemme adam. Ýöne praktiçeski bir de ýetip barýar her bir maşgalaň içine
şular ýaly samasut uje ölüm jezasy ýetip barýar, uje birazjyk inni betet edin adamlar, birazjyk inni oýun olyň. Hawa häzir bizem ölüp galaysak, bizem nemesek çykçagym galanyk ortadalar. Şoň üçin hem bize intakşy ölüm ýetmäke, ondan başga hemme jezalar ýetip çykdy. Açlygym, kösünçligim, iýsizligim, hawa bir daşa ýurtlarda şeýdip enatadan juda düşmekligim uje ýetdi bize. Bize hemme zatlar ýetip otyr, hemme şulun agyr berýän jebir jepalary ýetip otyr. O jebir jepa da bilýänmi, ýekeje zat üçin şeýdip halky kösüýärler. Bu da öz kursusynyň üstüne dayanmak üçin. Ananyň wara. Öz kursusynyň içinde üstüne oturmak üçin halkym kösüýärler, halkym öldürýärler, ajym saklaýarlar, pulsuzam saklaýarlar, dinsizam saklaýarlar, hemme zatly saklaýarlar halkyla. Şeýdip halky bir agyr güne batyryp şu siýasaty el degmesin dip edýärler şu zadalar. Eger aňyrsyny düýbüni alandalar. Şoň üçin köp kişinem gideri alak etdiler. Bir teretse hemme kişi gidip barýar, soňundan saklajak bolýarlar. Bilen özleri bilen oklary, näme edip görenlerin özleri düşünen oklary. Halk bir padobetni krolik boldy. O isläni edip otyr, isläni goýup otyr. Inni bir hwaç et uje özümizde şeýdip oýnatmagyny hwaç et uje wara, oýnatmalyň adamlar. Bestir inni wara, inni artyk wara. Näme sypat berjegimi bilemok men inni özümizde şu halka näme diýjegim bilemok wara. Inni stawardaky sözüň hemme gutordy uje. Hawa gorkugam diýip gördük, uklap ýatyrsam diýip gördük. Hawa bestirde inni adamlar haçana-çenni oturdup inni özümizde öldürýärler. Kerin samasud edýärler, buny bir zat göwnlerine ýaranyk samasud edýärler. Bolly söwje. Edenni diýerler. Bes bolmadymy intak wagtynda, ýetmedimi janyňyza intak. Inni näme size gerek ki janymyza ýeter ýalak ýene de bar. Inni nämesinler ölümden artyk zat ýok ha. Görüp otursa näde? Daşa ýurtdaky özlerini öldürýärler, o gitmejek bolup bar. Özlerini öldürýärler bar. Kimse özüni öldürýär, kimsem o diýer galanym olar öldürýär, rejim öldürýär bar. Inni ölüm diýen zat insan kara, inni gorkurýan zat ýok ha. Ana aktivistler tutup oturýarlar, alyp gidip oturýarlar. Hawa, ene bular ýalak çaly göwnüne ýaramadyklar, öldürip oturýarlar. Pastelini giyirmese de, ana Gülcemalçymy diýär, olary öldürip oturýarlar. Başga näme ýaraga inni bar? Şu hemme kanun, döreyen kanun. Adamzadyň ýeriň ýüzüne suçlawa edip ölümden, şular ýaly agyr günden gorar ýalyk şu kanundan çykýar aslynda. Hawa, düşünüp bilýärmi? Adamyň hakyny, hukugyny goramak üçin çykýar şu kanunlar. Emma Türkmenistanyň häzirki ýagdaýda hakyny, hukugyny depelemek üçin çykýar. Basyn, vurun, öldürün, ýene öredin, kislorodyn alyň, hiç tat bermäň diýip jebir jepa üçin çykýar şu kanundan bar bar. Aslında halk üçin, gogluk üçin çykmaly bar. İş tap bermeklik, üpçün etmeklik, yetimlere seretmeklik, garlara nimetmeklik. Ýok, inni gutordy o zatlaryň hemme inni agresiv üçin bar, agresiýa üçin, inni gyrmak üçin çykdy bu kanundan hemmesi la soňda. Şoň üçin mara mene artyk diýiljek zatlaryň hemmesi diýildi. Ene sagortun oglanlar her gün aýdyp oturýarlar, biziň aýdan sözlerimizi onlarça, yüzlerçe gedek, müňlerçe gedek aýdyp oturýarlar. Inni artyk bolmadymy? Öz-özüňe bir soraw berip gora, bolmadymy intak? Ha? Näçe wagt gerek saňa inni ýene de pikirlenip, şeýdip bir tijenmek üçin, oýanmak üçin, gaflat uykusundan bir gözüňi açmak üçin näçe gerek ha inni saňalar? Bolmadymy artyk bara? Boldum saňa. Sağ olam, Allah razı olsun. Vatandaşlar eşitdiňiz, gördüňiz. Aýrylyk çekýär, ölüm acysy çekýär. Bul ağırlar var, bizi diňe ýüregimizde gatylaşdyrýar, düşünýärmi? Durmuşa bolan höwätimiz gitdi. Ni toşda bu öz doğan garnaşyň, haçan da tanamayan adamyňa da şeýdip öldürseler var, ýüregiň awaýar, adamçylyk, ýüreginde birazjygam adamçylyk bar bolsa, biwe pagarap bilen o. Garynja daşy musulman diýilen adam var, her bir bedeniň bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme aýtdy? Haçan da bedeniň diýe bir ýere ağrısa diýe, bütün bedenine berýär diýär. Şol musulmanam şeýle diýär. Biri-birimizi gynanmaly, ağrymyzy ağlamaly bilece düşünýärmi? Gülenne gülmeli, ýöne bu haramzadalar görüşüňiz ýalak hemmämizi gyryp oturýarlar hulanyny. Hemmämizi gyryp oturýarlar. Başga variant ýok. Diňe galmak gal, aýa galmak. Başga hiç variant ýok vatandaşlar. Görün, pikirleniň. Biraz wagtymyz galdy. Şu ýyl inşallah Allahyň izni bilen çağır. Bu taramda geçin inşallah. Bile hareket edelim vatandaşlar.
Hoş geldin Sultan Sancar. Alo. Geldi yani ama. Ay. İnsaf, vicdan. Da bizim halkımız. Yalnız da bizim halkımız solum ayağı almalı. Hiç kim kalmalı değil de. Kaldırmacak olmalı da hiç kimi. Ayağı Alişer bin kaldıracak Abdullah'ın olmalı da. Türkmenistan aktiviteleri neyin bolacakdygyny görýän vatandaşlar? Näme etjekdirler Alişer bin Abdullah'ın Türkmenistan aktiviteleri ha? Görüňe. Şuriýaly adamlar öldüren bolsalar Alişer näme Abdullah'ın dir goýarlar etýäňim ha? Bu haramzadalar var, hemmetin gyryp oturýarlar o. Allah belalaryny bersin. Şoň üçin dawaýçy birleşeliň, eger Alişer bin Abdullah'ın Türkmenistan'a gitse, bizim ayağa almaktan başka hiç şeylik variantımız yok. En kıyıska vakta vatandaşlar. Çünkü bu haramzadalar öldürecektirler onları. Selamun aleyküm lan. Ve aleykümselam. O mu yağdıyla? Doğru şükür. Orada ne emek var ama Alişer'le Abdullah'dan? Kimlerden? Alişer'le Abdullah'dan. Ay paka haber yok. Türkiye'de deyip bilgimiz var. Maglumat Şu tayda var. var. Şu tayda var bola versinler okulay saklasın o. Ava. Gönü erkek namusdan çıkarır birinci sorular. Mera sen haram. Gel erkek var yüzün aç. Sen haramzadanı men köpten mer görýän. Sen negativni kommentaryýa diýen. Erkek bolsaň gaýratyňyz çatýan bolsa wara. Hökümeti gollaýan. Gelin ustayk açıp yüzüňizi çıkış edin. Sana haramzadalar. Konçin. Mrazi pagany wara. Allah lehine desin o size haramlar. Ay bunları yazıyalara değiyor oturmak maşaktaki oğullarına öz kızlarına öz çözük görüyor musun baba O aladasını? haramzadalar konçin yalak, krisa yalak, lev account'tan yazıyorlar. Näme o? Yaylım Berdiyev. Ol önkü Pagranyň ministrine garalap batlar ettin, işten ayırttın. Näme garnaşyňy öldürenlere çäre görüp bilen okmy? Haramzada. Yaylım Berdiyev. Teti. Yüzün korkak yağlı edip bara, sen krisa var haramzada. Öz garnaşyňy görüp bilen okmy? Haramzada. Yine birini öldürttürmeye gelirler. Ya yegenler del polisiýaň işgärleri, baş prokuraturaň içinde, hem de içeri işler ministrliğinin içinde öldürdüler. Ýadyňda düşen bolsa bara Eýranny şo bir gydara polisiýada öldürdüler ha. Grupda ana şonu wes Eýran var ayağa galdy şonlay. Hawa. Teredin yekeçi ölüm bolonlay. Hawa yekeçi ölüm bolonny ayağa galýarlar. Emma bizde paşty her gün bulara bizim gulaklarymyzda ýetýän ölümler, bizim gulaklarymyzda ýetmeýän ölümler hem gatykän ho. Görýärmi? Bu bir ölümün edýän dady bar. Şoň üçin mara meselem o Kazakstanda da bir waka boldy. O öz aýagyny wuran üçin, o başga ýurtlarda diňe daşy urlany üçin halk ayağa galýar. Bir ýerini wursalar, uza şoň üçin ayağa galýar halklar. Endi bizde ölümem bolsa, paşty her günem bolsa, halk ayağa da galar fiýelen o. Ay, tüňe ne der? O bilen oklaram, o maňa degmedin, näçe müň ýaşa finlýän şolar ýaly ýylanyň. O inni wara artyk adamlar taýin bolun. O her biriňiz içiňizden uja özüň duhuňyzy gallaryň indiler. Taýin bolun. Gaty golay wagtda uja şu ayağa galmaly diýilende hemmemiz galmaly uja. Yekece gedekde şu zat bitýär bar, gaýrat edin. Inni wara bir mert bolalyň, hatça bir yekece gedek bir ömrümizde mert bolalyň ho. Pastaýan mert bolmakly talap edilen o. Yekece gedek bir mert bolalyň ha, onu özümiz üçin gysganmalyň, o mertligini özümiz üçin, in golay adamlarymyz üçin, öz rahatlarymyz üçin, öz geleceğimiz üçin biz edýäsä bulady. Başga kişiň edem doga. Şoň üçin hatça bir yekece gedek bir batyrlygymyzy görkezeliň, ho, ondan aňyrda da ýene de wakalar köp bolup durur. Şoň üçin biz inwara gaýrat edip bet edeliň dany mara taýin bolalym. Uja taýin bolmaly wagtym geldi, uja çykmaly wagtymydam geldi. Gaýrat edin wara. Şoň üçin betser inwara doýdugyny artyklar. Fikrimçe wara Allahul Teala o aýatladım. Bizim geleceğimiz için oynanan kino ýalak da şo prinsip meselesinden şo kino. Ta türkmeniň boljak durmuşy bar oynanan kino da şonu.
O wagtda soň bolaydymy gandyn o kinoň istoriýasy? Men şu taýdan wara, şol ejir çekilen haksızlyga uğran başgalara yüzlenesim gelýär. Eğer inşallah biz maksadymyzy ýetsek wara, her biriniň gany alınjakdyr watandaşlar. Allah'ın izni bilen ulugurlamak inşallah söz berýär. Niyetimiz şeýle. Kimin gany, hiç kimin gany hakkan ýerde galmaz watandaşlar. Öňkü aryn alyp bilmeýän adamlar hemmesi aryn aljakdyr. Mesela 100% Allah'ın izni bilen söz berýär. Çünkü bu işte ula adamlaryň eli var. Düşünýän hemmesi adalatly, merhemetli ýanaşýar şol işe. Şol kim zulmeden bolsa inşallah olara karşı bir çare bulacaktır vatandaşlar. Mesela Allah'ın izniyle söz berýär. Gurlaşýaryň hemen gelýär. Allah ortadan özüň alyp duraýam talip berýänçe. Mikrofonu. Onun ýene de wara men bir ene öz nemem analizim aýdasym gelýär-de şu Gurban Gulynyň näde döwleti dolanýar ýa birhi pikirlenip gördüňizmi? Seredin Gurban Guly ol nomer 1 prezident. Esasy ýurdu dolanýarmal adam. Şulara öz gordasy bar, ene meselem men aýtdymmy, bolly, şu dogry bolsun, bolmasyn, siz şonu hukman edämeli diýip o köçedäki o nimeler bolýar, meselem çiğ-çiğitlep yağın gırasında oturan oğlanlar oluyor da eğer nemeye yağdığında düşen olsalar men sözümü ayttım mı bollo men tüykülüğümü izni almayan o deyip kuruluyor o Cerski köçedeki oğlanlarla sine diyen olsanız Gurban Gulyň siyaseti edir şular yalıp mesela şu Covid döwrüne yine de qaydyp gelelim var şun siyaseti ne edip dolanır yani men düşünürjek bolýanlary bizde Covid yok diýdi şeýlegeram. Onun Koreya diýdi, oň bilen bile Tajikistan diýdi, pamoýym 3 tane döwlet diýdi şonu wara. Ondan soň Tajikistan uje boynuny aldy. Hawa nimede boynuny aldy Koreýada, Severni Koreýada boynuny aldy. 7 üstünni ýeriň ýüzünde onun rekordlara ýazdyrmaly giňsalar. Hawa boynuny almady adam diýip bara hawa sen gowur ýara 7 üstünni bolmakla ýeriň ýüzünde 7 üstünni bolup rekord giňsi gowur ýablay pastaýanla. Ana ýene de bir rekord giňsi taňalay. Hawa bizde Covid ýok diýip tutturdy diňe. Teredin o adamlar, men özüm utanýan o şundan wara. Bizde Covid ýok diýdimi? Bütün ýeriň ýüzünde Covid bar, Türkmenistanda Covid ýok. O da näme üçin diýe? Men aýtdymmy ýok diýip. Значит, şoda ýok. Dogry bolsun, bolmasyn, üstümizden gülsün, gülmesin diýip. Ýani bu adam öz gordostynyň üstüne upravlad edýär. Egerde şu gordostynyň üstüne bir söz diýse, o da halka ziyanın bolsa wara. Şol halky gubitilini bolsa da şu aýdýan zakony ýa sözi şoň üstüne oturýar. Sen beýdip sen watan dolanyp bilmeýäň ho. Egerde bir zat ýalňyş bolsa, ýalňyş diýip ýyda gitmeklik, soň gowy warianty tapmaklyk, soň halkyňa behwitlik etmeklik gaýtam bol adam, akylly adam, hikmetli adam bolýar şeýle dämi? Ýok, Covid ýok diýdimi? Da kança intagam otur şu Covid ýoklugy bilen. Intagam o da kança neme otur. Adamlar bular ýalyk bolmaýar, bilmeklik bar, bu akylynyň müşlenýesi diýmeklik bar. O köçede oturýanlar bar, çiğ-çaq şolar ýa, Cerski patsan diýilýär, şolar da şonça da ýok, bu akyllar bar. Ene şoň üstüne ene biz kötenip ýör şu wagt bar. Şolar ýalyk günlere düşüp ýör. Öz gordostynyň üstüne bir aýdan sözünden dänmejek bolup şoň üstüne ene şeýdi bizi şu wagt köze oturýarlar. Bu dogry düşünüň bar. Bu halky dolanýar bilen o. Bu halka absolutno dolanıp bilen o. Bunun aklı var nol. Вообще hiç da ni ideya sposobny diýip bermeli var bu adam. Bu adam var adamym däl o bu beyni sem gutoran hemme adam gutoran var. Boldum men. Oly sana bir soru berjekdim da Türkmenistanyň WWP'si mirawy arada näçe orkady? Adamlaryň hakynyň aýlygyny primärna. Sen bilensiň şu zatlary? $9,000 orkady. Ayda $900 orkady. Ayda $900 orkady. Ayda $900-800 orkady ayda. Statistika. Primo $150 da Türkmenistanda aylyk primärna alandy. Ya ol wara nemede nähil diýsem kursy 2 kursa saklap Birleşen Milletler Guramasyny tutuş dünýäni aldamak da maksady bilen kursy 2 kursa saklamak. Dollar 2 kursa saklamak onun tutuş dünýäni tutuş milletler Birleşen Milletler Guramasyny allamak on bar maksady şeýdip özüni o şol hiç kim nemeden ok
arşkayda edenok, hiç kim ayada galanok men gidip ödün şon ýaly görkezmek. Kara kurs bilen ara yerin yüzüne aile gorkoçuk şeylegram näçe 3 manat 51 köpükden ara yerin yüzüne aile gorkoçuk hemme dady çiýişik pankarjak owo wapşe dolup ýörejek yerin yüzüne menne iň gowalyk halkynyň içine gelýäram bolýan ene şular ýalyk eziyet berjek şular ýalyk ykdysady kynçylygy owo dollaryň ýetmezçiligi halkyň aç bolmaklygy owo bir başga nablütaçylar gelip bara bir owalara girip şolaň bir ýagdaýyny göräýseler onuň hemme zat papolçky goýarlar şu adam bilýänler bolýan bular ýöne gidip gün satyn alýarlar da beýleki gelýän adamlaryň on ene häzir skoroda bolmaly şolay onun adamlar gelmez şolar içinden göräýseler wapşe tawara aýdaýyn şu onlar geleni ayağa almaly bara şu onuň hemme nime sabrany bolýar häzir täze jaý gurjakmyş da adyçy Allah bolsa ýadyňa düşýärmi? şolar geleni Allah ayağa ýadyňa düşýärmi? Şu birleşen millet Garip ýekejemem. Birleşen Milletler Guramasyna jogabam berip bilmedi aşular. Yogo bular jogap berip bilmeýär. Arada şu aranjywy spisege goýulanyny da bar jogap ber diýip 60 gün bilen beripdiler. Şonu ma jogap berip bilmedi ýara o. Bular hiç da jogap berip bilen oklar. O bular bar diňe ejiz halkyny jogap berip bilýärler. Ölüm bilen it ýenjenýär, ýenjip aş taklap. Diňe şonu oňarýarlar o bular o. Türkmenlerde bir söz bar, öýde watyr, daşarda gorkak diýär. Sıçağı gutoran var, konçun gutoran var, sıçağı var, wapşe balağın dolup bir daşary ýurtdan bir daşy şäs Amerikan bir polisiýadan bir jaň gelsin gurban gular, gün balağın dolup ýaro kes kellämi şeýler we gorkagy var, drony titrap otyr bul diňe öz ejiz halkyna batyr bulay. Diňe öz garamaýy halkyna batyr wara bulay. Başga hiç kime batyrlaw ýok, titrap dur. Последний men arada bir adam eşitdim. Şu gorkak adamlar diktator bolýar diýär wara. Şolar ýalyk diktator bolýar diýe gorkan adam hemme zatyn waswas bolýar. Onuň soň onuň basyn, onuň çüýredin, onu öldürün, onuň aýyryn, aç saklaň, onu eýdin diýip bar. Şolar ýalyk gorkan adam şuň öz edýän hereketiniň özü ene men diktator, men gorkak diýmekligiň manysy şu ara. Kes kellem şu dogry bolmasalar, gatyr bet. Ýa şu Saparmurady. Allah ol Saparmurady öldürenlerinde de şoň ýandaky nimeleri şaykalar var bile goşulyp öldüren bilelerini. Biletleşik dostlar ne bile edilenler. Şolaryň hemmesini hem öldüren şol bilýärmi? O edilecek. Ol var o dagna mı? Neme Türkmenlerde söz var neme köpür geçýänçe doňuza da daý diýýär. Edi şol olara bir doňuz adam satdylar. Howa onuň soňundan bir de olara daý diýip doňuz neme geçýänçe ýödüm doňuz bolup galdy. Ýene de o da olar satdy var. İstemem. Edi şolar ýaly siýasat. Aýdaýt ha. Bizde primerne bolýa, başga studentleriňe zäni ýok bolýa iş şäbersinler. Näme üçin bizim medugry okap bilen oňlar stroka iş şäper şoňa diýen galymy. Imin 2500 afrikanslar, ana med okuýarlar afrikanslar bar ha. Şolonky köp geçýän beýleklen giden. Pikret goram. A bizde medinkiler $200-250. A GSP stroka çağalar, soşun boşlar. Medinkiler Yani konventasiýa saň eden gowmya, öz jüýler eden gowmy. Şoňa jogap ber saň eden gowm. Bile garip bir mut yapaýlar sizin gaýra bratan. Şonu nabarot medisina hakkyn köpeltmeli däme bizinkä bolýar ýani ýok ol beýlek studentlaryňky. Näme üçin medisina hakkyn köpeltmekden şoňa gen galymy medisina gerek etsin bol Türkmenistanda näçe çağalar ölüp otyr näçe hereyler näçe ol bul bizde iň bärkisi детский врачlar tupoy. Sebäbi bäri stroyka işçiler. Rossiýada. Näçe çağalar otyr Türkmenistanda näçe çağa öldürýär. Iň bolmady şonuň köpelde. 500 dolar aýda 500 dolar geçerse normal şolar üçin o. İşleme şu pakirler. Satlyň adyny götüren dogunum diňle ol moýlum bir prikol aýdaýyn moýl bize moýlum oku diýýärdi bolun biziň moýlum Moskwada men bilen stroyka diýýär şu wagt diýär. Şolar ýalda biz hökümetden hiçsady aýdy we motormaldal diýip motormaldal biz ayağa galmanyň diňe nemesini gözlemeli. Çykalgasyn nädip ayağa galman näki galmaly. Oğlanlar, içýän. Dinle do, çağırış vardı yakın vakti videolar çekecektir, onun üstüne işlev atır. Yani şu случайny var ha, öldürülen oğlanlar barada, men şu vardı video çekecek. Käbir diýer, geçen meselem narkotik vardı, narkotik barada video çekem de sen diýär barygalaryň arkasına alýan. Men hiç kim arkasına alamok. Men
hiç kim öldürmeli, hiç kime zulmetmeli. Eğer bir adam kanuni bodam bolsa şoňa kanun esasyna çäre bermeli. Ýöne hiç kim urup pitk etmeli, öldürmeli. Düşünýärmi? Ol uje ýalňyşlyk bolýar. Käbiri diýersiňiz, arda da diýen samsyklar bar. Polisiýaň işgäri gowup dur, ölüp dur zat diýende aýdamda. Vatandaşa polisiýaň işgäri bolsun, zat bolsun. Olam adam hiç kime öldürmeyene hakkı yok. Yine böyle aýtýan. Allah Taala aýtýar Kur'an'da. Kim bir adamı öldürse diýär, ol bütün adam zady öldüren ýalykdyr diýär. Ve kim bir zady halas etse, ol adam zady halas eden ýalykdyr diýär. Şoň üçin hemmeňizi adam kärçilikli bolmany çagyrýan, bizi-peňizden hyýanatçylykly peýdalanma. İn soňuna puly bolma, şuň bolmasa ertir, iziňizde çykarlar. Düşünýän bir hatap zat bu dünýede bar bolsa o dünýede ýokdur. Onu bilin ýani. Polibom aktivistler sizin iziňize düşecekdir, onu ýatdan çykarmaň. Görýän vatandaşlar, 5 gün geçdi üstün jenayetin polibomy bize ýetdi habar. Yeter inşallah. Beýleki jenayetler müsaçylar. Ýöne üsaçylmadyk jenayet galmaz. İnşallah halkymyň arkasyndadyr soňga çeni. Efirimim şu wagt yapmana karar verdim. Sebäbi işlerim var. Bu efiri YouTube'da paylaşacak. Allah hemmeňizden razy bolsun. Özüňizi gowy seredin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Sağ ol. Sağ olun.